Bolýa, bolýa, janjagazym. Heý, seň jigiňem bir işsiz goýup bormy? Häzir birini kowup ýerine alaryn, bolmaýamy? Bolýa, bolýa. E, Iskan çagyryň Ismaili. Meň ýanyma gelsin şo dessine. Çagyrpyňyz. Men seni ýöne ýere çagyramok, sen işiňi oňaraňok, düşündiňmi? Seni pyzmak üçin çagyrýan. Arzaňy ýaz. Ak kagyz bilen ruçka menden saňa sowgat. Ýok, bahanaň gerek. Işläp görün. Bar, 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 kän gürleýäň. Bar, ýaman kän gürleýäň. Janjagazyň jigisini işe almaz. Näme üçin jaň edýärkäler? How kelem. Eşitdiňmi? Iskan kakasyny Aha. uly başlyk edipdir. Äňki Iskan kakasy. Şony. Kakasy uly başlyk bolanda habar bolaýar başlyk. Aý, ýok, men ony işden kowup otyryn. Kowan bor başlyk. Nätdiň-aý? Boldy, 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 boldy. Aý, boldy, bo. Iskan çagyryň meň ýanyma yzyna. Gitdimi? Çagyr, alyp gel ylga, dessine ýet. O başlyk. Sen işläbergin. Hä, öz jigim ýaly gowy görýändirin seni. Sag bol başlyk, sag bol. Barlap göräýin diýdim-de, bir urşup sögüşeňok, zat edeňok. Heý, öz radnoýym-a sen meň jigim-ä. Kakaňa-da salam aýtgyn. Kakaň gowy adam-a sen. Işiň bilen bol, iş, ýyrtaý eliňdäkini. Hä, beh, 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 beh. Aý, ýerine adam kowmasak-a, janjagazymyň jigisini işe alyp bolmaýar. Aý, bu bol Ysmaýyl bolmasa, beýleki Ysmaýyly kowalda näme? Işinem oňaranok. Ysmaýyl çagyr meň ýanyma kelem. Halowam çagyrdyňyzmy? Hawa, men gep uzaltmaýyn. Sen bar arzasyňy ýaz-da gid-ä özüň. Ýok, başlyk dur beýtme-de. Dur, dur diýme, dur diýme. Dur başlyk. Kelem jaň edýär bir minut. Hawa, kelem. Agasyny gurluşyk Şu ýalňyşýan bolaýma o sen. Ýok, ýok. Bu biziň işleşýänimiz bar. Bolýa kelem bu. Aý, Ismail näme aýdaňok. Ahyňam gurluşyk firmasyna başlyk bellenipdir-ä. Hawa, başlyk hawa. Sen arkaýyn işläber. Danyşamyzma başlyk. Hawa, dogry aýdýaň, dogry. Menem gidibereýin, işlemeli. Işleň bilen boluber şo dördünji mikropakada gidiber arkaýyn. Bol, sag ol başlyk. Aýdaý. Aýdaý mana öňrägin. Bäý, meňem meňkem aňsat däl, men janjagazymyň jigisini işe nirä indi näme haýsy How kelem, näme bir informasiýalar giç ýetirýäň how maňa. Sen mara işden boşaýaň indi diý janjagazymyň jigisini ýer tapmasam özüň gidersiň düşündiňmi? Özüň boş işden sen. Sen ýegenime uly başlygyň orunbasary bolupsyň-a. Senem neme bol? A, a, bolýa, bolýa, bor-aý, bor. Aý, men janjagazyň jigisini näme öz ýerime belläýinmi-aý? Janjagazymam jaň edip ýatyr-awy, meňkem aňsat däl-aý. Bu ýer tapyň, aý, birini kowman adam tapyň işden!